Depe nedir, düz nedir? Yedi yaşan aravatın şanına ma'lum bolmaz depe nedir, düz nedir? Yüň yeten gut şigdiň ýanyna 50 nedir, 60 nedir, 100 nedir? Namart ogly gorky çeker meýdanynan, agaç adam bolup görünür her ýandan. Muhonnete ýol bermegil ýeläňden seçebilmez duman nedir, toz nedir? Sıpah bolup münir atyn bilmeýän, arif bolup öz azzatyn bilmeýän, söhbet içinde söz lezzetin bilmeýän aňa bilmez mejlis nedir, saz nedir? Garga yeter baz balaman jeňinne, görne bilmez ol meýdanyň deňinne. Aç garçygy algyrlaçyn öňünde müň ýygylsyn ördek nedir, gaz nedir? Magtum uly söz joş eder tiliňden, muhonnete ýol bermegil ýeläňden. Bu hünärler geler gelmez eliňden, tillen gelen bu çürjetli söz nedir?